Arkadaşlar davay ekran çift tıklanlar haýyş. Arkadaşlar davay ekran çift tıklanlar. Yani ekrana basın lan oğlum. Ekrana basın oglanlar gyzlar ekrana basın. Kofe taýyn mı? O. Harasat bagşyçylygy taşlady öýdýän bilemok. Sag bol, sag bol Ali, sag bol. Arkadaşlar davay ekrana çift tıklaňlar. Davay davay rebýatalar. Ho ho Hamza. Kofe taýynmy? Oh. Harasat ben seni çok seviyorum diyor. Minnettar minnettar. Sag bol Hamza. Ceza bar bar ceza. Ina şu oyun ussak on bir ceza bergin mi adamın olay? Utýaň utýaň mende şu wagt hiç kim ýok gidişer ýaly. Näme ceza bermeli muňa ýaza görýin. Sag bol Ali. Ceza hökman bar ceza bar hökman. Repbanat boldy doganym. On ýyla çykdyklaý sen. Ali sag bol Ali. Tans etdir men tans etjek däl. Aňyrda ýazýan diýip maňa ýazýan. Arkadaşlar al çıkalım ya. Ekrana çift tıklayın. Ýok, ine hepsini Harasat aýdaýda. Malika nohur gyzy sen bolaýma men nohur däl. Ali sag bol Ali. Aýdymyny düşünmedim. Doğru mu diye hiç sormam. Ayrı kalamam aylarca. Aşkın acayip kadir garip yok tarif. Malika Altyn Eee bimany geplemesene eý. Harasat gadyrsyz aýdymyny aýdyp bersin şol wideoda. Ne harasat utuldym aýdym aýdar ýaly. Iýim sen nasylsyn? Eke birinizde ýaman bimany isle beçer özüňizlere gelseňizlere nimşe dostlara nimeler ýazopslara. Ilkeleňizler ýok men işlemedim ýa. Oğlum, marka versene diýýän. Arkadaşlar dava ekran çift tıklanlar. Şimdi biri gelir kazanırız. Lebaply mı siz daha? Ali sag bol Ali. Sag bol Ali. Minnetdar Ali sag bol. Sag getir. Malika garaş bir minut. Alo. Wa aleýkum gowmy? Awa Haýrat marketiň öňüne gelip jaňada. Awa. Ali sag bol Ali. Bar. Dinle bu şarkym sana dinle. Ali ýazýanyňa gelýän näde bir jezany ýazawerýň oglanlar. Ay utuldyň Malika bilýän. İyi çok şükür teşekkür ediyorum. Bolýa bolýa. Ýok ýok. Bor bor. Bolýa bolýa. Iki bilen üçem ýazaý ätiýaçlykdan bratok. Malika. Aa. Aa. Mayonez, mayonez ýüzüňe çalaý. Tamam. Bolaňa çenli menem eşigimi çalyşjak bak. Daway bol. Niresine bol? Men mal mallıyım bilenmi? Yok yüzme diňe çaljak. Az däl-ä bula gaýrat et-de näme? Ne az däl ölmelimi ne? Az däl. E saçymda näme bar a? A maňlaýyň bilen beýle çalyber näme? Malika söýýän seni gojam sag bol. Goýdur aý. Goýdur ýa, göýdür ýa. Ýo maýnez goýduryn ok. Bor. Walla. Görüp otur. Yanmaya hazırım ben seninle ateşlerde. Mayonez sen üs, ıı, sen üçün kosmetiktir. Men, ma kosmetika ihtiyacım yok arkadaşlar. Çok şükür benim yüzüm temiz. Sag bol Ali. Aleyküm selam. Benimle yanmak mı istiyorsun? E boş konuşma git be. Boş boş gürleýärler. Döşüňe döne, döneýin. Ne diyorsun ya? Ya erbet sowukda harasat. Hii! Erbet sowuk-ow. Oy my god. Oy my god. Sag bol Ali. Boldumy? Burnuň bar, maňlaý näme? Dem alyma diýmäýdä, saçym bar o taýda. Bende zakaz bar näme diýjek gaýrat. Aliniň zakazym şol. Al. Oglan, oglanyň. Hanym bu maýonez mi onyň o seň o näme kraska ýaly onyň. Al maýonez ana oka oka. E men ýalan gürlemeýän bar zadym bar diýen ýok zadym ýok diýen. Bar znaçit bar. Uçurumsun sen bu. Ýagsyz maýonez bu. Şoň üçin şuny ýagly. Ma maýonez harasada çalmaly. A saňa prosta gel ýala ýal gel ýala git diýýär. Näme diýýäň? Bu ýagsyz. Bu ýagsyz. Sag bol Ali. Bu ýagsyz. Garam sag bol garam. Bende sabite yok. Doğru olabilir mi gördüklerim ne malumatım yok. Arkadaşlar kazanabilir miyiz? Ekran çift tıklayın. Şimdi birisi gelir ve kazanacağız biliyorum. Biliyorum ben her halimle güzelim. Ana näme mutçaňmy? Uzun boyundan mı? Senin suyundan mı? Ne utmany vay tow etdim. Sende häzir diňe Ali bar şoň ýaly uly gürleýän. Ali gitsin al göreýin al utuşyňy. Diýme dä şuň ýaly ynanýaň eý-waý. Ne ynanman? Biri gelse utjagyňa ynanýaň ha? Hawa ynanýan näme üçin ynanmaýyn eý-waý. Biri gelse utjagyňa ynan. Häzir şu wagt hiç kim ýok utup bilýän. No biri geler-ä eý-waý. Oýna bul. Oýun ýa sen utulmaly ýa men utulmaly. Iki kişi utup bilenok. Biri gelse men utýan. Men şoňa ynanýan. Men Aliýa pes diýemok, ýöne Alidenem güýçlüler bar. Bolar-da bir zat. Arkadaşlar 5 katı geldi. Ekran e, eldivene tıklar mısınız lütfen? Ne важно, что тебе. Ay arkadaşlar lütfen Hasan teşekkür ederim. Kesene bereket. Arkadaşlar düşmedi blin. Davay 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 davay. Arkadaşlar davay. Oňa seret. Oý bile düşme. Hasan spasibo большое. Ana düşdi. Hasan teşekkür ediyorum. Arkadaşlar davay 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 davay. Ay arkadaşlar tıklayın elleyin. Naço. Şu sözüňi sakla Naço. Şu sözüňi saklap goý Naço. Maňa diýýäňmi? Ýok ýok ýazýanlara. Sen nä sen gowy. Ha. Men biriniň göwnüne diýýän, men biriniň göwnüne diýer ýaly gep aýdamok ýöne. Saňa zat diýenok bir men kontakt barada bir zat diýe gowy. Ha bor, okey. Arkadaşlar dava ekran çift tıklayalım. Aňyrdan pusy gelir. Arkadaşlar başka ellik yok mu? Bir tane elimiz vardı o da Hasan'da vardı. Resul Çoban hoş geldiniz. Gowy ýagdaýlaryňyz. Oňa seret. Sag bol Ali. Suyundan. Ali sag bol. Aço. Şo sözüň saklagyn aço bormy? Çok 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 olur. Çok güzel oldu çok. Sen ýüzüňe maýonez çalsaňam owadan ýanyňda bolsaň özüm ýüzüňe arasalap bererdim balym. Sag bol brat. Ýazyň oglanlar jezany ýazyň. Ýazýan bolsaňa gelenok. Iki üç gezek ýazaýyn. Ay Hamudi kim sana Rusça yazıyorsa da söyle yazmasın ya. Gerçekten beni sinir Malika. ediyorsun şu an. Efendim. Ha o. Ýüzüňe ketçup. O Ferit o düşýär o durmaýar oý. Ýüzüňe ketçup. Sazlar. Bor mesele ýok. Mesele ýok. Zor sen kanday. Ferit Sag bol brat. Ferit.